Bismillahirrahmanirrahim. Meniň adym Hajra bolýar. Türkmen dil edebiýatyndan faryg bolanlaryň birisi bu. Meniň takazam maryfdan bolup ki, ilki bilen faryg bolan türkmen edebiýatyndan köp, olar köpräk bikar gezen. Istiyorum ki, mundan bu taraba maryfdan faryg bolanlar, şägirtler, muassirler köp, olara biran iş we wezipe tap berse ki, mälimlik. Ýokary mukamlardan haýyşym şul ki, türkmen edebiýatynda ilki mukamlary berse. Çünki awalam onça mukam ýetişip bilmän galan türkmen edebiýatynyň muassirleri köp yza galan isleýän ki mundan bu taraba riýasatdan türkmen muassirlerini öňe sürse. We istihdam etse we türkmen işi mantykalara ýollap olar öz riştesini iline hyzmat edip öz riştesini dünýä görkezse. Haýyşym şul ki mundan bu taraba ata-enelerden isleýäs ki öz gyzlaryny mekdebe, pantuna goýsalar. Täki olaram dünýä ýüzünde dünýä görseler. Näki türkmenler pes galyp giden. Mundan bu taý ata-enelerden isleýän ki gyzlaryny pantuna goýsa. Mundan bu tarap ata-enelerden isleýän ki gyz ogluna tapawut bermän, gyzlarynam misli ogul katar mekdebe ýollasa, olaradam ders okysa ta olaram öz elini kisbi karyndan iline hyzmat etse. Pantun döwründe kynçylyklar kändi. Bizler öz ilimimiz bilen öz kynçylyklarymyzy tahammül edip, 4 ýyl okuw dowamymyzy halas etdik, tüketdik. Türkmen edebiýatynda 35, özüm türkmen edebiýatynda 35 kişidik bizler. 30 kişi erkek beçeler bolmaly we 5 kişi gyz beçelerden bolmalydy. Gyzlardan Lalajan, Perişdejan, Zargunajan we hemçinden özüm okyp çykdyk. Olara-da gutly bolsun diýen köpden köp. Teşekkür sizden hemçinden bir dünýä minnetdar ki, bugünki biziň dabaramyza gatnaşdyňyz. O bizlere geplemek şansyny berdiňiz.